Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşmediň başyna Türkmenistanyň prezidentiniň golçaka resmi namlary bilen tanışýas. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň milli maksatnamasyny amala aşyrmak boýunça alınıp barylan işleri talaba laýyk ýerine ýetirmek, bu gurda geçirilýän işlere gözegçiligi güýçlendirmek, şeýle-de vilayetler we Aşgabat şäherini durmuş ykdysady taýdan ösürmekde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlarynyň we häkimleriň jogapkärçiligini hatam ýokurlandyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti kararı gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Batyr Taganyç Ataýew Ahal vilayeti, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Muhammed Atamuhammedow Muhammedow Balqan vilayeti, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Annegelli Urazberdiç Ýazmuradow Daşwy vilayeti, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Şahym Abdurrahmanow Lewap vilayeti, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Sapardurdy Toýlaýew Mary vilayeti, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Çarmurad Xeýwalewич Purçekow Aşgabat şäheri boýunça jogapkär edilip belenildi. Türkmenistanyň prezidenti Buyrugy gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Daşary işler ministri Meredow, Merkezi Aziýa Hytaý döwletleriniň daşary işler ministrleriniň nowatdaky 3-nji doşugynyň işine gatnaşmak, hem iki tarap bilen doşuklar geçirmek üçin 2022-nji ýylyň 7-nji 8-nji iýunyna Gazagystan Respublikasynyň Nur-Sultan şäherine gulluk iş saparyna bolar. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň parasatly ýolaşygyny alyp barýan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşy döwrüne munasip ýörelgiler bilen üstünliklere başlanýar. Bu şeýledigini hepden dowamly wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 30-njy maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumyna gözegçilik diýen ornwasary Urazgelli we hem vilayetler häkimleriniň gatnaşmagyny sal ulgamarkyly iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşlar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz gallaçy daýhanlyň durmuşyny möhüm bolan gally urugyny gurumçylykly ýokary hili hem gysga wagtda tamamlamak ugruna ähli derur tagallalaň edilmeligini öňe çekdi. Şolar wagtyň özünde gowça ide gitmek, ziyankeşlik we keselliň ýüze çykmagynyň öňüni almak meselelerini agrotehnika kadrlary laýyklykda çemeleşmeliler. Döwlet başlanymy yer alma, gök we bagçy ekinleri ösürilip ýeşdirilýän meýdanlarda agrotehnika çäreleň öz wagtyna we ýokary hili geçirilmeginiň geljekde bolu hasylyň kepilidigini bellidi. Hemen bu ugurda alyp barýan işleri talap laýyk ýoly goýmak babatda bir neçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde sewitleri durmuş ykdysady taýdan ösürmek meselelerini döwlet derejesine ähmiýet berilýän aýdyp, şu ýyl ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we önümçilik maksatly dethalan guruluşyklaryny ýokary hil derejesiniň öpçüne edilmeligini we olaň belenen möhletini ulanmaga berilmeligini öňe çekdi. 31-nji maýda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti Zayed bin Sultan Al Nahyan adynaky döwletler köşgüne bardy we şol ýerde bayramçylyk çäresine gatnaşdy. Döwletler köşgüne terilenýän çağlar hormatly prezidentimizi ruhlandyk hem şatlyk bilen mübareklediler. Olara bu waka münasibetli köpüýüşünli aýdymsaly we tatly çykyşlaryny taýýarladylar. Döwletler köşgünde çağlyň dörejilik okuyup başarnygyny we zekiyini ýüze çykarmaklary, sunugatyň durly görnüşleri bilen meşgulanmaklary üçin ajaýyp şertler döredildi. Döwlet başlymyz ýaş artistliň ustatlygyna ýokary baha berip köşgün binasyna bardy. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow kitapxana, muzey toplumuna baryp gördi. Muzeyde durly serişdiler şol sany döwletler köşgüniň döredilmeginiň taryhy we oň işi barada gurun berýän serişdiler goýulypdyr. Soňra hormatly prezidentimiz köşkde terilenýän çağlar bilen söhbet şoldy. Döwlet başlymyz çağlaryň diňjalşylary we boş wagtlaryny geçirişleri barada sorady. Hemem okuwda gazanýan üstünlikleri we okuw ýylyny nähil tamamlandyklary, tomuz patralyna çağlaryň nerede diňjalmakçy bolýanlyklary bilen gyzyklandy. Hormatly prezidentimiz garaşdy ýurdumyzy bilim ulgamynyň hasam kemilleşdirilmegine möhüm ähmiýet berilýändigini belledi.
bellädi. Mektebi tamamlayan uçurumlara saýlap alan hünärler boýunça bilimlerini artdyrmaga giň şertler döredilýär. Şuňlan baglyqda döwlet başlyrymyz döwletler köşküniň uçurumlarynyň haýsy hünäri saýlap almak isleýänlikleri bilen gyzyklandy. Döwlet başlyrymyz döwletler köşküni terýelýän çağlary, çağlar gurumy halkara güni hemem okuwyň üstünlükli tamamlanmagy bilen tüýtürekden utlap döwletimiziň çağlaryň oňa diňjalmaklary, döwre we bilim we terbiýe almaklary üçin hemişe alady diýendigini belledi. Soňra bayramçylyk münasibetli hormatly prezidentimiziň adyndan döwletler köşküni terbiýelenýänlere sowatlary goşdurly, sowatlar ulaşatlyk bilen kabul edildi. Döwlet başlyrymyz çağlaryň haýyş boýunça olar bilen ýadygärlik suraty düşdi we soňra bu ýerde döredilen durmuş şertleri hemem okuw otaglary bilen tanışdy we olaryň enjamlaşdyrylyşy bilen gyzyklandy. Beden teri we sportyň dürli görüşleri bilen meşgulanmak üçin gözüňde tutulan mümkinçilikler hormatly prezidentimiziň öňsüne çekdi. Munyň özü ötüp gelýän nesliň saglygyny berkitmek möhüm şerti bolup durýar. Döwlet başlyrymyz döwletler köşküniň gurulyp ulanmagy berilenine ençemeýil geçendigini, häzirki wagtda beýdetxanyň has könülşendigini, köşkde ýerleşýän binalaryň rejeleş işleriniň geçirilmegini talap edýändigini belläp, ýakyny geljekde döwletler köşküne hasam döwre we ýagdaýa getirmek maksat edinilýändigini aýtdy. Bu ýerde ýerleşýän ähli otaglarda awatlaş işlerini geçirip, häzirki zamanyň enjamlary bilen öpüşne ders, ýaşlarymyzyň oňa diňjalyp bilimlerini artdyrmaklary üçin ähli şertleri dörüdürtip, hormatly prezidentimiz aýtdy. O degişli ýolbaşlary anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz çağlar bilen mähirli hoşlaşyp, we olary en gowy arzuwlaryny beýan edip bu ýerden ugrady. 31-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly Serdar Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk keňeşiniň mejlisine geçirdi. Onu 2022-nji ýylyň 5 aýyna ýaraly güýçleriň edaralarynyň alp baran işleriniň jemlerine garaly. Garaşda döwletimiziň howpsuzlygy we asudalygy öpçün etmek, har hukuk goraýjy edaralaryň madde enjamlaryny putulandırmak, ulun işini kemleştirmek boýunça ilkinji nowatda wezipler kesiplenildi. Meclise gatnaşlar geçen 5 aýyň dowamyna ýerine ýetirilen işleri barada hatawat berdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow üstünlikli durmuşa geçirilýän diňe goruş häsiýetine eýe bolan har doktrinasyň ýurdumyzda parahat we asuda durmuşyň agtybarly kepili bolup durýanyny belledi. Şuňlan baglyqda milli goşuny mundan beýlegem tehnika taýdan gaýtadan enjamlaşdyrmak, işgärlen hünär derejelerini ýokurlandyrmak, har we gulukçylygyň durmuş öpçünçilik meselelerini çözmek iler tutulýan ugurlygyň hatyryny kesýetlendi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow biz garaşda döwletimiziň hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýyna berk eýerip, dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly, hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny alyp barýasyp nykdady. Şoň urada biziň şu maksatlara esaslanyp kabul eden har doktrinamyzyň gorunç häsiýetine eýedir. Biz gorunç häsiýetli har doktrinamyzyň talaplaryna laýyklykda har hukuk goraýjy edaralaryň düzümini munun bilegim ýygdyrly kemleşdirer. Ýurdumyzyň gorunmak okuwyna hasam berki ders, watan gorulşularynyň we olaň maşgal agdalarynyň ýaşaş durmuş, gulluk we iş şertlerini ýygdyrly gowlandyrmak boýunça da uly işleri durmuşa geçirmek dowam edersip, döwlet başlyrymyz aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly Serdar Berdimuhammedow mejlisi tamamlap, bu ýere ýygnalanlara berkjan saglyk rowaşlyk, halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşama ugruna alyp barýan jogaýpkärli gulluklaryny uly üstünlikleri arzu etdi. 31-nji maýda Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly eli ýaşulsy Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet başlyrymyzyň tapşyrmagy boýunça Daşow welaýatyna iş saparyny amal aşyrdy. Gahrman arkadagymyz ýakyna Daşow şäheriniň merkezinden hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berilen welaýat köp ugurly hasahanasyna bolup, bu ýerde halkymyzyň aýratyna ösüp gelýän ýaş nesilliň saglygyny goramak, keseliň öňüni almak boýunça edilýän tagalary bilen taşdy. Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýteç çağlara kemaýet bermek boýunça haýyr sahawat gatnaşyny esaslandyrjy. Haja arkadagymyz ýer bilen Daşow şäheriniň merkezine ýerleşýän köp ugurly hasahana gelip, oň bölümlerini döredilen şertler aýratyna bejergelýän çağlaryň saglyk ýagdaýlary bilen tanışdy. Hasahanada keseliň öňüne alyş we bejeriş çäreleri häzirki zaman talaplaryna dowrulaýyp gelýär. Şeýle-de bu ýerde işleýän lukmanlyň hünär taýdan taýýarlygyna möhüm ähmiýet berilýär. Gahrman arkadagymyz operasiýa etmäge taýýarlanýan çağlaryň saglyk ýagdaýy, bu ýerde edilýän lukmançylyk hyzmatlary we oň netijeleri bilen gyzyklandy. Bu ýerde hormatly arkadagymyz çağlaryň dowly derejede bejergelmegi, olaň degişli operasiýalara taýýarlanmagy bilen baglanşykly meseleleň edindirli gözlemçilikde saklanjakdygyny we çağlaryň sagalyp deň duşlary bilen şatlykly ýaşamaklar üçin zerur bolan ähli gollawlaryň beriljekdigini aýtdy. Çağlar gahrman arkadagymyza Mekriwan watanymyzy wasp edýän we ýurdumyzda alnyp barýan asly işlere hoşçalygyň nyşany bolan goşgularyny ukap berdiler. Olar özleri barada edilýän alada üçin sag bolsunlaryny goşgy seterleriň üstü bilen beýan etdiler. Hormatly
hormatly arkadaşymyz hastahananyň otoglarynyň ýene-de birine baryp, bu ýerde bejergelýän çağlaryň saglyk ýagdaýlary bilen gyzyklandy. Çağlaryň enatalary bu ýerde lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejesiniň ýoly goýulynyny bellep, ýurdumyzda çağlaryň sagdyny ötmegi we jemgyýetimizde ilatyň saglygynyň berkidilmegi ugruna döredilýän şertler üçin gahrman arkadaşymyza we arkadaşly serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Milli Geňişlik Halk Maslahatynyň başlygy Howanarlygy meýtäçi çağlara himayet bermek boýunça haýır-sahabat gaznasynyň degişli ýardam berilejekdigini belledi. Hemem enatalary çağlaryň tez sagalmagy baradaky arzularyny aýtdy. Şeýle-de mehriban arkadaşymyz ýurdumyzda halkymyzyň şol sany ötüp gelen ýaş nesiliniň saglygyny gorumak, jemgyýetimizde sagdan durmuş ýörelgilerini berkitmek ugruna toplumdan işleň alyp barilýanyny, saglyk goruş ulgamyny zerur çärelen geçirilmegine döwlet derejesinde gollaw berilýänini aýtdy we bu işleň ýygderli dowam ettiriljekdigini aýratyn belledi. Soňra hormatly arkadaşymyz hastahanada bejergelýän çağlary öz sowgatlaryny gowşurdy. Gahrman arkadaşymyz hastahanada bejergelýän çağlary we olaň enatalaryna saglyk bilen baglanşykly meseleleň döwletimiziň hemişe öz merkezine saklanýanyny, munyň üçin bolsa ähli zerur şertleň döredilendigini bellep, çağlaryň tez wagtda sagyljakdyklaryna önem berdi. Milli Geňişlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Oğul Berdimuhammedow hastahananyň enjamlaşdyryşy oň zallarynyň we otoglarynyň awadançylyk derejesi bilen gyzyklandy. Lukmanlar hastahananyň bölümleriniň ýerleşdiriş aýratynlyklary, bu ýerde ornaşdyrylan enjamlary hemem hastahananyň binagerlik ugrulary barada gurun berdiler. Gahrman arkadaşymyz bu ýerde ýurdumyzyň Saglyk goruş we derman senaty ministriniň ornatary Germanowyň hemem daş vilayet köp ugurly hastahananyň baş lukmany Gurbanowyň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamynda hastahananyň baş lukmany bölümniň iş tertibi lukmanlyň hüner derejesini kemleşdirişi, hemem sany ulgamy işçiň ulanmak boýunça durmuş geçirilýän çäreler barada gurrun berdi. Şeýle-de hormatly arkadaşymyz bu ýerde Saglyk goruş we derman senaty ministriniň ornatary bilen bolan gurrun döşlükde täze gurulan hastahanada halkymyza lukmançylyk hyzmatlaryny ýoly goýmak gurulşyny dolandyrmak meselelerini möhüm üns berdi. Hormatly arkadaşymyz lukmançylygyň dürli ugurlary boýunça degişli jemgyýetleri döretmegiň zerurlygyny belledi. Soňra Milli Geňişlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Oğul Berdimuhammedow hemmeleri bilen mäkirli hoşlaşyp, hemem işlerini üstünlikler arzu edip bu ýerden Türkmen Owa Hojalyk Institutyna tarap ugrady. Alim arkadaşymyz ýokary okuw mekdebine gelip, bilim edarasynyň binagerlik aýratynlyklary, onu talepleň döwrü we bilim almaklary üçin döredilen şertleri bilen tanışdy. Hemem institutyň talep ýaşlary bilen dowuşuşdy. Talepler bilen dowuşmadan öňürte hormatly arkadaşymyz welaýatyň Gowadag etrawyna 40 ýylyň gowrak wagt bäri käreneçilik usulyna işleýän Ustad Daýhan Täzebaý Ataýew bilen gurumdaş boldy. Mehriban arkadaşymyz Käreneçi Daýhanyň iş şertleri maşgaly ýagdaýy bilen gyzyklandy. Käreneçi Daýhan özü bilen dowuşup pikir alşanlyk üçin gahrman arkadaşymyza hoşallyk bildirip, ekrançylykda mikro dökülüň ulanylmagynyň oň bolsa topragyň arasalanmagyna, hasyllygyň ýokarylanmagyna täsiri, şeýle-de togamçylyk işini ilmi esasy kemleşdirmek ähmiýeti barada gurrun berdi. Alim arkadaşymyz Daýhanyň tutuş halkymyz ýurdumyz üçin bäketli iş edýändigini aýdyp, käreneçiligiň mundan beýlegim ösdürmek ugruna zerur tagalaryň edilýändigini belledi. Hemem Daýhany alyp barýan asylly işlerini üstünlük arzu etdi. Soňra hormatly arkadaşymyz institutyň mugallimleri we talep ýaşlary bilen dowuşup, olary bilen Owa Hojalyk ilmini mundan beýlegim ösdürmek we okutmagyň täze usullaryny, bilim ulgamyna, sany ulgamy ornaşdyrmak, şeýle-de Owa sena toplumynyň ähli ugurlary boýunça zerur bolan ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak meseleleri boýunça pikir alşdy. Dowuşuga gatnaşyşlar häzirki zaman ilmini ösdürmek, sany tehnologiýalary ornaşdyrmak, ilmi öňümçilik tejribe ugurlary bilen utgaşdyrmak orna döredilýän ýokary derejeli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp ýurdumyz aýratynam Owa senaty üçin gerekli hünärmenler bolup ýetişmekleri ugrunda ähli zerur tagalarlaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Alim arkadaşymyz çykyşlary üçin minnetdarlyk bildirip, häzirki döwürde ýurdumyzda Owa senaty toplumyny ösdürmek, bu urda meşgulanýan kiçik we orta telekäçiligiň işini kowatlandyrmak, welaýatlerde ýer kadastyryny döretmek boýunça döwlet tarapyndan zerur tagalaryň edilýändigini aýtdy. Bu işleň ýokary derejede ýerine ýetirilmegine ýokary hünärli işgärleri möhüm orun degişli bolup durýar. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň rektory ýokary okuw mekdebine gelip, talepleň bilim alşy professor mugallimleň iş şertleri bilen institutda alyp barýan işler bilen taşyp, gymmatly maslahatlaryny, öwüt nesihatlaryny beren üçin Türkmenistanyň Milli Geňişlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Oğul Berdimuhammedow hoşallyk sözlerini beýan edip, geljekde de ýurdumyzda Owa senaty toplum üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlanmagyna, ähli tagalarlaryny gaýgyrmajakdyklaryna inandyrdy. Alim arkadaşymyz hemmeleri üstünlikleri arzu edip bu ýerden ugrady.
Barıncı ýylyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Umra hajy däwlet sorularyny ýerine ýetirmek üçin Saudi Arabistany paşalygyny ugrady. Paýtagtymyzyň halkara howa menzilini döwlet başlarmady Türkmenistanyň Milli Geňişiň halk maslahatynyň başlygy we Milli Geňişiň mejlisiniň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasarlary, Harawa hukuk goruja idaralaryň ýolbaşlary, Akyl welaýatynyň we Aşgabat şäheriniň häkimleri ugradylar. Olar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowa ýol ardy etdiler we Muhammed peýgamberiň watanyna etjek ziyaretiniň kabul bolmagyny dilediler. Bu ýerde Türkmenistanyň müftüsi Beýik Beriwardan ýurdumyzyň wekiliyetiniň ýolunyň ak işleriň rowaj, hormatly prezidentimiziň beýik maksatlaryny nazarlaýan tutumlarynyň şowly, doga dilekleriň kabul bolmagyny dileg etdi. Döwlet başlymyzyň uçury Saudi Arabistanyň ykdysady paýtagty diýilip adlandyrylýan we ullugunçy ikinji şäher bolan Jeddah tarap ugrally. Uçuşyň dowamyny arka dagly serdarymyz bilen bilelikde keramatly ýerlere ziyaret berýän hormatly ýaşullar we eneler islam dünýäsinde mukaddes çäreleň bir hasaplanylýan Umra hajy pardyny berja etmäge döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Olaň ziyaretleriniň kabul bolmagyny dileg etdi we hormatly ýaşullaryň eneleň hal ahwallary bilen gyzyklandy. Ýaşullar we dili senali eneler öňe bilen arka dagly serdar bilen bir uçurdy. Mukaddes ýerlere gitmek özleri üçin beýik mertebedegini nyktadylar. O hormatlylyk üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Hemem arka dagly serdarymyzyň ziyaretiniň kabul bolmagyny beýik bir bardan dileg etdiler. 4 sagda goly uçuşdan soňra hormatly prezidentimiziň uçury Saudi Arabistany paşalygyny esaslandyran we ilkinji paşasy Abdulaziziň adyny götürýän halkara howa menziline gelip gondy. Howa menziline belent mertebeli türkmen mehmany Mekke vilayatynyň gubernatory Saudi Arabistanyň paşasynyň geňişçisi Halid bin Faysal Al Saud beýleki resmi adamlar we Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary mehirli garşyladylar. Jeddahnyň halkara howa menziline duşuň resmi dawrasy tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiziň ulu kerwini islam dünýäsiniň ruhy paýtagtyna mukaddes Mekke şäherine ugrady. Mukaddes Al-Haram meçidiniň ýanyna döwlet başlymyzy we Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalary ýürütü ýerde öýlü namazyna durdular. Öýlü namazyny okap arka dagly serdarymyz Umra hajy üçin ähli desurlary ýerine ýetirdi. Pek niýetli we Allah Tagalanyň öňünde hemmeniň deňligini aňladýan ýürütü akly basly ziyaretçiler hökmen tawafy ýerine ýetirmeli. Ýagny Käbäniň daşyndan sagat diliniň garşysyna 7 gedek aýlanmaly. Yürüyüş Hajar Al-Aswad Qaradaşyň sag burçundan başlanýar. Mukaddes Käbäniň daşyndan 7 gedek aýlanan wagtlaryny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Hajar Al-Aswad Qaradaşy bardy. Soňra beýik bir wara doga dilegler edip türkmen halkyna eçilen rızkyly berekede halkymyzyň bagtyarlygyny we rowaşlygynyň watanymyzyň asudalygynyň we abdançylygynyň bekidine berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala aşyrylýan özgörtmeleriň üstünlikleri beslenýän üçin Allah Taala şükranalyk edildi. Goý beýik bir var türkmen topragyndan baran ziyaretçileri öz penasyna aman saklasyn. Allah Tagalanyň mukaddes öýüne olaň doga dilekleri kabul bolsun. Soňra ziyaretçiler Kaşaň meçit toplumynyň çägine yerleşýän Makam Ibrahim adly ýere geldiler. Saudi Arabistany paşalygynyň ýürütü din wekili bu mukaddes ýer we oň taryhy barada gurun berdi. Şeýlede ol arka dagly prezidentimiziň kakasy hajy arka dagymyzyň haj pardyny berja eden mahaly oň ýanyna bolmak bagtynyň meýser edenligini uly buýsonç bilen ýatlady. Bu ýerde beýik bir wara ýakynlaşýan insanlar iki rekat nepil namazyny okudylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemem wekiliýetiň agdalary mukaddes Zemzem çeşmesinden suw içdiler. Hemem beýik bir wara doga dileg etdiler. Soňra türkmen ziyaretçileri saý desturyny ýerine ýetirdiler. Ýagny Gurhana ada geçen As-Safa we Al-Marwa depeleriniň arasyndan 7 gedek geçdiler. Saudi Arabistany paşalygynyň ýürütü din wekili türkmen ziyaretçilerine desturyň aýratynlyklary barada gurrun berdi. Soňra olara bu ýerde okumaly dogany gaýtaladylar. Şu ýerde aýratyn bellenmeli waka ulum arka dagly serdarymyz mukaddes Käbä ziyaret edip haj pardyny berja edenden soňra türkmen halkyna arka dagly serdarymyza bildirilen çuňur hormat sarpanyň nyşany hökmünde arka dagly serdarymyz üçin mukaddes Käbäniň Allah Tagalanyň öýüniň gapylary açyldy we oň içinde namaz okumak üçin ýürütü mümkinçilik döredildi. Mukaddes Käbäniň gapylarynyň açylyp namaz okamagy mümkinçilik döretmek hormaty bu ýurtda biziň halkymyza arka dagly serdarymyza bildirilýän çäksiz sarpanyň nowatda qutnamasyndygyna has aýdynlyk bilen äşkär etdi. Arka dagly serdarymyz islam dünýäsine bar bolan aňyrbaş mukaddesliklerin jemlenen ýerine zerur bolan ziyaret işlerini dowly derejede berja etdi. Arka dagly serdarymyz watanymyzyň baky awadançylygynyň, parahatçylygynyň we güllep ösüşiniň, mehriban halkymyzyň bagtyarlygynyň we eşretiniň hatyrasyny
xatiratına beyik bir vardan doğa dile getdi. Bu yerde arka dağlı serdarımıza 3 yerde Muhammed Peygamberin namaz okuyan yerini, Kebe'nin içki diwarının yanına, Gara daşın iç yüzündeki keramatlı burçunu namaz okumağı mümkünçülük dörüdürli. Şu yerde ayretin bir zade bellep geçetimiz gelye. Çünkü hacı arkadağımız hacı desurlarını berja edenine Muqaddis Kebe'de teper qoşurlupdy. Ine bugün bolsa bu yerde arka dağlı serdarımıza da belirliyani beyik hormat hükmünü Muqaddis Kebe'den keramatlı nişan hataplanılyan teper qoşurly. Dağlı serdarymyz munyň üçin minnetdarlyk bildirip, bu teperrege Türkmenistana we Türkmen halkyna bildirilen çeksiz hormat hökmüni kabul edýändigini aýtdy. Soňra arka dağly serdarymyz Muqaddis saýlyan gara daşy öpüp oňa taqdim etdi. Arka dağly serdarymyz watanymyzyň baky awadançylygynyň, parahatçylygynyň we güllep ösüşiniň, mähriban halkymyzyň bagtyarlygynyň we eşeretiniň hatirasyna beýik bir bardan doga dile getdi. Arka dağly serdarymyzyň Muqaddis Kebe'de Allah Tagalanyň öýüne ýurdumyzyň awadançylygy, halkymyzyň bagtyarlygy, nesilleň ruwaç we nurany durmuş baradaky eden doga dilegleriniň halkyň dergähine kabul bolmagyny beýik bir bardan dilege edýäs. Goý arka dağly serdarymyzyň halkymyzyň awadan durmuşynyň watanymyzyň mundan beýlegim güllep etmeginiň bäkidine gönüktirilen asly başlanýşlary hasam ruwaç alsyn. 2-nji ýylyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Saudy Arabistany paşalygyna saparynyň çäklerine Medine şäherine bardy. Erden hormatly prezidentimiz Mekke şäherine Jidda şäherine geldi. Paşa Abdulaziz adynaky halkara howa menzilinden döwlet başlamagyň uçury musulmanlar üçin ähmeti boýunça 2-nji şäher Medine ugrady. Bir saada ulay wagtdan uçur Şahzada Muhammed bin Abdulaziz adynaky halkara howa menziline gelip gondy. Bu ýerde döwlet başlamy Serdar Berdimuhammedow Medine welaýatynyň häkimi Faysal bin Salman Al Saud we beýleki resmi adamlar garşyladylar. Bu ýerde geçirilen söhbetdeşligiň dowamyny hormatly prezidentimiz hem Medine welaýatynyň häkimi Paşanyň 5-nji ogly Faysal bin Salman Al Saud deň hukuklyk we özara hormat goýmak esasyna alınıp barýan döwlet gatnaşyklarynyň deň hukuklyk hem berek bire hormat goýmak derejesine ýokary baha berdiler. Hormatly prezidentimiziň awtolog kerwini howa menzilinden Muhammed Peýgamberiň meçidine tarap ugraldy. Meçidiň esasy girelgesine hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow meçidiň imamy hormat bilen garşylady. Döwlet başlary meçidiň taryhy hem oň bilen bagly ruwaýatlar gurrun berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow wekilet agzalary bilen bilelikde Muhammed Peýgamberiň meçidiniň hormatyna namaz okudylar. Muhammed Peýgamberiň müdümlik aram tapan ýerine beýik bir bardan watanymyzyň awadançylygy, halkymyzyň parahatçylygy we rewaçlygy barada doga dile gedirildi. Arka dağly Hacı Serdarymyz pederi ýoluny dowam edip ýurdumyzyň agryly ýaşullary hem dili sinali eneleri bilen bilelikde keramatly toprağa gelip haç pardyny berja etmegi pederi Prezident mekdeginiň asly ýörelgileriniň dowamaty atarylýanyny eşker edýän pursatlary ugruldy. Arka dağly Hacı Serdarymyzyň ýaşullar hem eneler bilen bilelikde Muqaddis pardy ýerine ýetirmegi türkmen eline agdyberlik ýörelgileriniň ruwaçlyklary betlenýändiginiň we Hacı arka dağymyzyň milli gymmatlyklary esasy ugry edilýän başlanýşlarynyň döwrewap derejede dowam etdirilýändiginiň aýdyň nyşany bolup durýar. Her bir musulman üçin Muqaddis bolan ýerlere ziyaretden soňra hormatly prezidentimiziň awtolog kerwini Medine'niň Şahzada Muhammed bin Abdulaziz adynaky halkara howa menziline ugrady. Arka dağly serdarymyz Saudy Arabistany paşalygynyň wekillerine Muqaddis toprakda İslam dininiň watanyna türkmen wekiliýetine bildirilen mehmantöýürlük üçin çuňur minnetdarlygyny beýan edip watanymyza ugrady. Hormatly prezidentimiziň uçury bir neçe saatdan soňra paýtatymyzyň halkara howa menziline gondy. Bu ýerde döwlet başlamy resmi adamlar garşalylar. Hem hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Saudy Arabistany paşalygyna saparynyň üstünlikli tamamlanmagy hem umra hajatynyň amala aşylmagy tüýsürekden we mehkirli gutladylar. 3-nji ýyly ýurdumyzda asly däwe görä bütün dünýä velosiped güni belenildi. Birleşen Milletler Guramasynyň sene namasyna munasip orna ýylaýan bu halkara bayramyna gawatlanyp köpçülikli velosipedle ýürüş geçirildi. Oňa hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz köpçülikli velosipedle ýürüşe badylygy berip, oňa gatnaşylan kerwanyň öňüni çekdi. Döwlet başlanynyň ýygy sürek hemler paýtatymyzyň Şanawil we betarap Türkmenistan şaýollary boýunça agdyberlik bilen herekete başladylar. Ma'lum bolşy ýaly 2018-nji ýylyň
10 aprelinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji maslahatynyň 82-nji umumy mejlisinde gahrman arqadamynyň başlanjy bilen degişli kararnama kabul edildi. Dünýäniň 56 döwleti bu kararnamanyň awtordaşy bolup çykyş etdi. İnsan saglygy, raýdaşlyk, dost dogunluk ýaly umumy adamzat gymmatlyklaryny hem belent insan perwerlik taglimlaryna ıgrarlygy alamatlandyrýan bu seneniň esaslandyrylmagy parahatçylygyň elçisi hökmünde sporty giňden wagt etmek, ýurtlaryň we halklaryň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy berkitmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýle-de şu ýylyň 15-nji martynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy maslahatynyň 61-nji umumy mejlisinde ýurdumyzyň teklibi boýunça durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçülikden velosiped sürmegi, jemgyýetçilik ulug ulgumlaryna girmek atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilendigini ýatladýar. Bu kararnamanyň dörejileri bolup 62 sany döwlet çykyş etdi. Buluň ählisi dünýä belenleşigi tarapyndan watanymyzyň beden terbiýe saglydyş we sport hereketiniň ösdürmegini, jemgyýetde ekologiýa medeniýetiniň kemilleşdirmegini, milli sevit hem ählumumy derejelerde durnukly ösüş maksaatlaryna ýetmegi ulug oşundynyň iqrarnamasynyň aýdyň suwutnamasydyr. Halkyň saglygy hem bagtyarlygy, elatyň durmuşynyň hilini ýokarlandyrmak barada alady. Beden we ruhy taýdan kemil nesil terbiýelep ýetişdirmek garaşda betarap Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlardyr. Amalaşylýan toplumny özgörtmeler, milli maksatnamalar hem giň gerimli taslamalar bu öwrenmek wezipelerini çözülmegine gönükdirlendir. Velosiped hakykatdan ulugyň ekologiýa taýdan eň arasy görnüş hökmüni ikrar edilendir. Hereket etmeň, syýahatçylygyň, boş wagtyň işçiň hem peýdaly geçirmeň ören amatly serişdedir. 4-nji ýylyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň birlikdäki Giňişler Mejlisine geçirdi. Oň barşyna şu ýylyň 5 aýyna ykdysadyýetimiziň puduklaryny alyp berilen işleň jemlenildi. Hem bir näçe resmi namalaryň taslamalaryna garaldy we beýleki käbir meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Mejlise şeýle-de welaýetler hem Aşgabat şäheriniň häkimleri çagyryldy. Döwlet başlamy mejlisiň gün tertibine geçip Milli Geňişlik Mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol şu ýylyň başyndan bäri milli kanunçylygy kemilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňişlik halk maslahatynyň başlygynyň ornbasary Babaýew ýurdumyzyň kanunçylygyny hasam kemilleşdirmek boýunça ýanwar-may aýlaryna amal aşyrylan toplumdan işler barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda ýaşlar siýasatyny durmuşa geçirmek ulgamyny, uly işleň alyp barylyanyny, bu işe aýratyn öňe berilýänini ýykdy. Döwlet başlygynda bu gurda işi kemilleşdirmek bilen baglykda Milli Geňişlik halk maslahatynyň agdalarynyň we mejlisiň deputatlarynyň syýasy partiýalar hem jemgyýetçilik guramalary şol sana matmuladyna ýaşlar guramasy hem zenalar birleşigi bilen birlikde bu işe has işden gatnaşmanyň maksady laýyk boljakdygyny bellädi. Geçen 5 aýyň dowamyna ýerine ýetirilen işler barada hasabatlar mejlisi esasy ornu ýeledi. 5 aýda 2020-nji ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilen jemi öndürilen önüm 11,15 götürüm ýokarlandy. Geçen ýylyň şol döwri bilen deňeşdirilen bölek satyw harit dolanşynyň meçhuri 10,16 götürüm, daşary sowda dolanşynyň meçhuri 41,18 götürüm artdy. Mejlisiň dowamyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow urazgeligi we iştogy bilen kemçilikler üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary wezipesini boşatdy. Döwlet başlygymyz Nazar Muradow wezipe borçlaryny talalyk ýerine ýetirmän iştogy bilen kemçilikler üçin berkenç eglan etdi. Hem ýol berilen kemçilikler gyýtgawatyň içine düzetmek oňa soňky gezek duýduruldy. Hormatly prezidentimiz iştogy bilen düýpli kemçilikler üçin Arazi we Daşwy welaýatynyň bolumsaz etranyň häkimi wezipesini boşatdy we Daşwy welaýatynyň bolumsaz etranyň häkiminiň wezipesini wagtlaryň ýerine ýetirmegi şol etranyň häkiminiň ornbasary Bayram Durdyýewiň üstüne ýükledi. Döwlet başlamy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oba hojuluk toplumy boýunça ornbasary wezipesine Ýazym Muradow bellep, ony Türkmenistanyň prezidentiniň oba hojuluk meseleleri boýunça Geňişli wezipesini boşatmak barada karara gelendigini habar berdi. Täze bellenen vice-premier özüne bildirilen önemi üçin hoşallyk bildirip, bu dödümiň öňüne goýulan maksatlary hem wezipeleri izgiderli ýerine ýetirmek ornuny ähli güýjüni, tejribesini we bilimini gaýgyrmajakdygyny inandyrdy. Hormatly prezidentimiz vice-premier Ýazym Muradow welaýetler häkimlerine ýüzlenip, ýurdumyzyň ilatynyň yerli azyk önümleri bilen öpçünçiligini hasam gowlandyrmagyň zerurdygyny ýykdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda içerki gatnawlardaky çeklendirmeleň ýeňilleşdirilmegi, azaldylmagy bilen bagly ýolagçy we ýük gatnawlaryny artdyrmak, ýolagçy gatnatmak boýunça hyzmatlaryň ýokary hilini we howpsuzlygyny öpçün etmek üçin zerur çäreleň görülmeliligini ýykdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow içerki bazary daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň orun tutýan senagat önümleri we gurulşyk serişdelerine öpçünçiligini gowlandyrmak boýunça edgiderli işler geçirmek wajypdygyny öňe çekip, innovasiýon tehnologiýalary hem alymyň we tehnikanyň soňky gazananlaryna esaslanýan täze önümçilikler
köçürlükleri döretmegi dowam etdirmeliligini ykdy. Elektron senagatyny döwrap önümliň öndürmegini öpçün etmek wagty degişli görkezmeler berildi. Hormatly prezidentimiz işde goýuran kemçilikler üçin Gylyjybyň ministra kabinetiniň başlygynyň ornatary wezipetiniň boşda durýanyny eglan etdi. Döwlet başlanyny ministra kabinetiniň başlygynyň Suwda toplum boýunça ornatary wezipetini Batyr Attaýew bellemek barada karara gelendigini habar berip, onu Türkmenistaň baş prokuror wezipetinden boşatdy. Attaýew bildirilen anam üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, Suwda toplumynyň öňüne goýulan wezipeleri çözmek ugruna ähli tagalarlaryny gaýgyrmajakdygyny hormatly prezidentimiz anandyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz baş prokuroryň wezipetini wagtlaryň ýerine ýetirmegi baş prokuroryň ornatary, baş müdürlüğüň müdiri, Ýustisiýanyň uly geňeşçisi Begmuradowyň üstüne ýükleme kararyna gelendigini aýtdy. Döwlet başlygy täze belenen vice-premiera ýüzlenip, biziň ýurdumyz amatly uly gatnawlarynyň çatyryna ýerleşýändigini, şoň netijesinde dünýäniň ähli ýurtlary bilen diýen ýaly ykdysady we sowda gatnaşyklaryny ösdürmek üçin uly mümkinçilikleri eýdigini ykdydy. Döwlet başlygy Serdar Berdimuhammedow Tomuska denjaş mögsüminiň başlanmagy bilen medeni edaralarda we teatrlarda çağalar üçin sahna oýunlaryny, çäreleri guramak we ýokary hili hyzmatlary öpçün etmek möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz häzir okuw ýylynyň tamamlanandygyny, şoň urada ýokary we orta hünär okuw mekdeplerini, giýiş synaglarynyň başga da täze okuw ýylyna da gowy taýýarlyk görülmeliligini belledi. Tomus mögsüminiň başlanmagy bilen çağalan we ýetginjekliň boş wagtlaryny gyzykly geçirmekler üçin denjaş çäreler gurulmalylar. Döwlet başdanymyz hökümetiň bilim işgärleri bilen boljak maslahatyna da düýpli taýýarlyk görmek zerurdygyny aýratyn öz çekdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň hökümet wekiliýetiniň hemem daşary ýurtlaryň hökümet wekiliýetleriniň saparlaryna, ýurdumyzyň hemişelik betaraplyk bayramyna, şeýlede beýleki halkara meselelerine bagyşlanan halkara maslahatlaryna we beýleki çärelere gowy taýýarlyk görülmegini öpçün etmegi tapşyrdy. Mejlisiň barşyna oňa gatnaşyklary hormatly prezidentimiz İslam dünýäsine mukaddes saýylýan keramatly ýerlere Mekka we Medine ziýaret edip, umra haj pardyny berjay edendigi bilen gutladylar. Hemem arka dagly hajy terdarmyzyň, halkymyzyň bagtyýarlygy, ýurdumyzyň awadançylygy, beýik tutumlaryň rowaj almak üçin eden doga dilegleriniň beýik bir baryň dergäkine kabul bolmagyny, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, ömrüň uzak bolmagyny, döwletli işleriň rowaj almagyny arzu etdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlygymyz Ahal Lewap we Mary welaýatlaryna gally urugyna girişlendigini bellep, bu welaýatlanyň häkimlerine uruk mögsümini ýokary hili we gaýtga möhletde ýokary derejede geçirmek, mögsümde tehnikalary bökdenşiz işletmek, kärençi gallaçylary bilen tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklar öz wagtyna geçirmek wagty anyk tapşyryklar berdi. Ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bilelikdäki geňeşlik mejlisine başga da bir näçe möhüm meseleleri garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 4-nji ýuny Türkmenistanyň Milli Geňeşlik Halk Maslahatynyň başlygy hormatly Eliýas Şulsy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Ahal welaýatyna iş saparyny amala aşyryp, täze döwrap edara ediş merkeziniň gurulşygyna alynıp barýan işler bilen taşdy. Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşygy boýunça döwlet komissiyanyň başlygy Urazow we Ahal welaýatynyň täze döwrap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimi Durdulyев şu günler merkeziň gurulşygynyň depkinlerini ýokurlandyrmaga degişli alynıp barýan işler barada geňişlerini maglumat berdiler. Şeýlede bu ýerde gahryman arkadagymyzyň garamagyny merkeziň şäherine gurulşygy alynıp barýan we gurulmagy meýilleşdirilýän desgalyň tatlamalary hemem olaň ýerleşdirijek ýerleriniň çyzyklary görkezildi. Belenşi ýaly döwlet başlygymyzyň tapşyrygyna laýyklykda gurulşykda milli binägerlik ýürelýüleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesi utgaşdyrylmalar, hormatly arkadagymyz görkezilen tatlamalary makullap, olara bir näçe beýliklerini aýtdy we degişli düze düşlerini girizdi. Soňra hormatly arkadagymyz döwlet başlygymyzyň tapşyrygy boýunça degişli ýol başlary bilen türkmen gurulşykçylaryny hünär taýdan kämilleşdirmek, olaň ösen döwletliň hyzmatdaşlary bilen tejribe aşmaklaryny guramak maksady bilen täze döredilen komite tarapyndan bu ugry degişli hünärmenlerden, gurulşykçylardan awara topary döredip, Vietnama iş saparyny ugratmak bilen baglanşykly meseleleri aralyp maslahatlaşdy. Türkmen gurulşykçylarynyň hünär derejesiniň we tejribesiniň ýokurlandyrmagy meýilleşdirilen gurulşyklaryň ýokary hilini hemem olaň häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmegini öpçün eder. Soňra Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşygy boýunça döwlet komissiyanyň başlygy Urazow bu ýerde taryhy ähmiýeti bolan eger uly işleň bitirilýändigini belläp, Sebtiň täze merkezine Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çaýgylary himayet bermek boýunça haýır sahabat gatnaşynyň merkezi idare ediş binasyny gurmak baradaky teklibi öňe sürdi. Şuňa bilen baglykda Urazow hormatly arkadagymyzdan döwlet başlygymyza bu barada degişli maglumatlary getirmegi, hemem arkadagy serdarymyzdan bu gurda degişli işler geçirmäge ruhsat alyp bermegini haýyş etdi. Hormatly arkadagymyz Milli Gurulşyk Senatynyň häzirki zaman tejribelerini özüne jemleýän merkeziň gurulmagynyň ähmiýeti barada aýdyp, bu ýerde alyp
barlayan işleň taryhy ähmiýeti eýedigini bellädi. We guruluşyň ähli pursatlaryny beýan edýän maglumatlary bir ýere jemlemek barada pikir maqullady. Hemem komitetiň başlygynyň haýyşyny döwlet başlygymyza ýetirjekdigini aýtdy. Soňra gahryman arkadagymy täze dolanyş merkeziniň Gunwatar tarapyndan ýerleşen özümçülüge geldi. Hemem harby hukuk goraýjy edaralarynyň hujuluk müdürliginiň meýdanyny gözden geçirip ýetişdirilýän ekinliň aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Şuňa baglyda gahryman arkadagymy da bu ýerde bagçylygyň we özümçülügiň ekilýän meýdanlaryny giňeltmek bilen baglanşykly meseleleň almataýdan öwrenilmeginiň zerurdygyny ösü çekdi. Gahryman arkadagymyzyň müdürliginiň synyk meýdançasyna özümiň täze döredilen görnüşine atdyk bermek haýyş edildi. Alim arkadamy türkmen halkynyň dilegeli bilegeli diýen paýhasly jümlesine salgylanyp bu künjekden kärdek owasynyň selenlep görnýänini nazar alyp goý özümiň täze görnüşiniň adam kärdek bolsun diýdi. We bu künjekde dürli meýweler, gök we bagçy ekinlerini ösürip ýeşdirmek üçin amatly hawa gurşawynyň hemem suwly çeşmeleň bardygyny aýratyn nykdy. Buluň ählisi häzirki döwürde ata-babalarymyzdan miras galan asly daýhançylyk däpleriniň ösdürmegine döwlet tarapyndan möhüm ähmiýet berilýänini aňlady. Bu bolsa ýurdumyzda rızkyly bereketiň artmagyny, halkymyzyň saçaklarynyň sahawatyna sahabat goşulmagyna ýardam berýär. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar arka dagly serdarymyzyň ýurt bähiyetli döwlet ähmiýeti işleriniň rowajlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýänini eşkar etdi. Oba hojuluk toplumyny Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň döwlet ekologiýa syýasaty, durnukly ösüşiň we ýaşyl ykdysadyýatyň benyady atly daş gurşaw gorumyň bütün dünýä gününe başlanan ilmi amaly maslahaty geçirildi. Forma Milli Geňeşiň wekilleri, tebigy gora düdümleriň we puwdaklaryň idaralaryň ýol başlary, hünärmenleri ýurdumynyň ilmi jemgyýetçiliginiň ýokary goý mekdepleriniň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň şeýlede Awraýly halkara hemde Sewit guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatçylar erkek bilen bir ýerde ýaýwanlandyrylan serge tomuş etdiler. Serge ýurdumynyň tebigaty goramak ulgamyna gazanan üstünliklerini görkezdi. Sergide Türkmenistanyň gülläp esmegine gönüktirilen ähli giň we şöwrli durmuş ykdysady maksatnamalaryň we ekologiýa taslamalaryň başyna başlan gahryman arkadamyz Gurbanyguly Berdimuhammedowyň kitaplaryna aýratyn hormatly orun berildi. Maslahatçylar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň daşky gurşawy goramak ulgamynyň işgärlerini iýeren gutlagyny ulunsynyň dinlediler. Utlagda daşky gurşawy gorap saklamak babatyna ata-babalarymyzdan gelýän milli däp desturlarymyz bugun köň hasa kämilleşýänligi belenilýär. Ata watanymyzda her ýyly ähli halk bagy ekmek dawaralaryny geçirilmegi, ýurdumyzyň bagy bostanyna öwrülmegine hemde halkymyzyň gözel tebigatyna bolan sevgisiniň artmagyna uly terg berýär. Bütün dünýä daşky gurşawy goraman günüň halkyň arkadagly zamanasy çygarylan geçýän ýyllar belenilmegi, ýurdumyzyň daşary syýasy strategiýasy bilen baglykda wajypdyr. Tebigaty goramak ulgamyny derwäs meseleler çözmekde Merkezi Aziýa Sewitine bolşaly tutuş dünýäde de ekologiýa maksatnamalary hemde taslamalary durmuşa geçirilmekde, halkara jemgyýetçiliginiň tagallalaryny birleşdirmek bu strategiýanyň ähmiýeti ullar. Häzirki döwürde ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek, howanyň üýtgemegi barada Türkmenistanyň milli strategiýasyny hemde milli tokoy maksatnamasyna öňde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek hemde gözel tebigatymyzy aýagly saklamak boýunça döwletimiz tarapyndan maksatnamalaryň işler amala asylýar. Ulu maksatlary nazarlayan bu işleriň netijesinde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň daş döwürlerinde hemde vilayetlarda tokoy zowlaklarynyň şäherleri barha giňýär. Hazar deňiziniň tämiz howaly kenaryna döredilen awada milli syýasatçylyk zowlagyna iýleşlemeden hemde daşary ýurtly mihmanlaryň diňji almagy, bu ýeriň öl boşly tebigy aýratynlyklary bilen tanışmak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Qaragomyň jümmüşine döredilen altyn asar türkmen köýli Qaragom sehrasynyň ösümlik hemde haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmaga şeýlede tutuş dewletiň ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmagy öňgüli täsiri edilip, döwlet başlygymynyň gutlagyna belenilýär. Çykyşlarda ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek, tebigy serişdelerden rejeli peýdalanmak, ösümlik hemde haýwanat dünýäsiniň biýoköpdürligini goramak, ata watanymyzy bagy bostanyga öwürmek boýunça alınıp barýan köp ugurly işler hemme tarapdan şoklananlarly. Şeýlede ähli halk bagy ekmek çäreleri barada da belenip geçildi. Şol çärelerin netijesinde Aşgabatda onuň töwereklerini, ýurdumynyň ähli şäherlerini hemde owalaryna tokoy we seýilgäk zowlaklarynyň meýdany ýyl-ýyldan giňýär. Millionlarça bag nahallar oturdylýar. Şeýle asaly çäreler halkymynyň durmuşyna berk ornap, ýyla tarapyndan uly gollawy eýe bolýar. Natalşyal ekologiýa howpsuzlygynyň üpçün edilmegi hormatly prezidentimiziň ýygy däli amala aşyrýan döwlet syýasatynyň esas ugurlarynyň bir hökmüne kesetlendi.
Iqtisadiýetin depkinli ötüşini üpşin etmek durmuş ulgamyny döwre baryp başlamak boýunça amala asyrlayan giň gelmeli özgertmeleriň ählisy adamlaryň ähli wagta awadan durmuşynyň aýrylmaz bölegi bolan ekologiýa bilen ýakynan baglylar. Ýurdumyz bu özgertmeleri amala asyrmak boýunça anyk çäýerleri durmuşa geçirýär. Ilkinji nowatda bolsa, bu ulgamy gadalaşdyrýan ygtybaly hukuk binýadyny kemale getirýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy munyň aýdyn tutnamasydyr. Oňa laýyklykda tebigy serişdelerden rejeli peýdalanylmagyna hemde daşky uşagyň goralmagyna döwlet tarapyndan gözegçilik amala asyrlýar. Masalan, daşky uşagy goramak uğruna halkara hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlary bölümi bilen öz işini dowam etdi. Oňa sany ulgam arkaly daşary ýurtly hünärmenlerim goşuldylar. Döwletimiz bu möhüm ugurda halkara hyzmatdaşlygynyň işçiň gatnaşyjy bolmak bilen daşky uşagy goramak ulgamyna ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen ilkinji nowatda bolsa, Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki awraýly halkara düdümleriniň çäklerine üstünlükli işler amala asyrýar. Eğer ki Türkmenistan bu ulgamda onlarca ekologik konvensiyaları hem de halkara alalaşıklar tasdiqlady. Bu netijeli hyzmatdaşlyk özüne täze gatnaşyjylary jemlemek bilen hasa berin sepkitleri ýetýär. Çykyş edenler Türkmenistanyň durnukly ösüş maksatlaryny milli derejede ornaşdyran ilkinji ýurtlaryň biri bolup, 2030-njy ýyla çeýni gün tertibini durmuşa geçirmäge işçän gatnaşýan hem de özgertmeleri, geljegi ösüş maksatnamalary işläp düzmekde, amala asyrmakda, maksatlaryň binýatlaryň ölçeglerini ulanmak arkaly bu işi ýerigdäli esasy alyp barýanyny bellediler. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan kabul edilen maksatnamalaryň resmi namanyň her bir ugry boýunça döwletimiziň sebitde hem de tutuş dünýäde derwäis oňyn tejribesi bar. Aragam tehrasyna altyn asır türkmen köýleriniň gurulşy ýaly giň meşgul ekologik taslamanyň durmuşa geçirilmeginiň diňe biziň ýurdumyz üçin ýa-da tutuş sevdi üçin uly ähmiýeti bardyr. Şunun bilen baglykda aýratyn gorulýan tebigy çäkleriň milli ulgamyny ösdürmek boýunça da uly işler amala asyrlýar. Bereketli garagam döwlet tebi gorukhanasy munyň aýdyn misallar. Hazar deňdiniň kenaryna ýerleşýän Awaza milli syýahatçylyk dowlatynyň hadis gaýlarda döwre bap, ýaşyl tehnologiýalaryň ulanylmagy hökmany şert hökmüne çykyş edýär. Bu syýahatçylyk dowlaty tebigatyň mineral, çyýmal, biologik şypaxana hem de syýahatçylyk kuwwatyndan peýdalanmakda toplumlaryň hem de rejeli çemeleşmeň nusrasy bolup hyzmat edýär. Maslahatçylar şeýlede uğurdaş ulgamyň işgärleri hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul edip, ata watanymyzyň daşky uşagyny goramak babatda wezipeleri netijeli çözmek üçin ähli bilimlerini hem de tejribelerini gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. O hojalyk hem de daşky uşagy goramak ministrliginiň guramagyna daşky uşagy goramagyň bütün dünýä güne münasibetli Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň döwlet ekologiýa syýasaty durnukly ösüşiň hem de ýaşyl ykdysadyýetyň binýady atly ilmi amal maslahatyň Türkmenistanyň ekologiýa awadançylygyny üpşin etmekde bilim we alim ulgamynyň ähmiýeti atly ikinji bölümi Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetine geçirildi. Maslahatda ata watanymyzyň tebigatynyň gözelliklerini goramak, tebigi baýlyklarynyň almy esasy rejeli peýdalanmak hem de geljekli nesillerimize asyl durkunyny ýetirmek, hormatly prezidentimiň alyp barýan hem de durmuşa ornaşdyrýan döwlet syýasatynyň esasy ugurly hakynda giň işleýän çykyşlardan neneli. Maslahatçylar oň çäklerine uniwersitetiň professor muallimleri we ýaş alimler tarapyndan bu bayramçylyk münasibetli gurulan tatlama bäsleşikleriniň sergisine hem de uniwersitete hereket edýän Bay tarihi olan hayvanat muzeyine gurulan gezilençler ören täsir boldy. Daşky uşagy goramagyň bütün dünýä güne münasibetli garasy diýarymyzda Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň döwlet ekologiýa syýasaty durnukly ösüşiň we ýaşyl ykdysadyýetyň binýady adylyň eşelen almy amaly maslahatyň 3-nji bölümi Türkmen Owa Hojalyk Institutyny aralýaka sebitiň ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmagyň meseleleri bölümi bilen dowam etdi. Almy amaly maslahatyň 3-nji bölümine çykyş edenler aralýaka sebitiň durmuş ykdysady hem de ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak, suwdan rejeli peýdalanmak, daşky goramak we sagdyllaşdyrmak, howanyň üýtgemegine uygunlaşmak ýaly möhüm meseleler çözmek boýunça netijeli gatnaşyklaryň ösdürilmegine, alim arkadagymyň hem de arkadagly serdarymyzyň işçiň ýardym edýänligi, uly buýsançylan giň işlen gurrun berdiler. Toylary goşa-goşa gelýän güneşli ülkemizde ýene de bir ajaýyp sene daşky uşagy goramagyň bütün dünýä güni ýokary ruhlenlikde belenip geçirildi. Degişli hünärmenliň, tebigaty öwrençiligiň hem ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimläriniň we ýurdumyzyň alimläriniň gatnaşmagyna ilmi amal maslahatlardyr dowuşuklary, aýdym sanly ruhlen çykyşlary, baýman mazmunly sergilere giň orun berilip, ekologiýa gözel tebigatymyzy, daşky uşagy goramagyň meseleleri, bayramçylyk çäreleriniň esasy özüni düzdi.
Mağıtmala adınaqı Türkmen Devlet Üniversitesi'ne daşgur şoğurumun bütün dünya günü münasibetle geçirilen ilmi usulü maslahat, ekologiya avadançılığı yurdumuzun yaşıl iqtisadiyetinin durnuklu ösüşünün kepilidir deyilip adlandırıldı. Murat Garif adınaqı Türkmenistan'ın Devlet Luqmançılık Üniversitesi'ne daşgur şoğurumun bütün dünya günü münasibetle daşgur şoğurumuk devlet siyasetinin iler tutulyan uğra atlı muğulimliğin ve talipliğin ilmi amal maslahatı geçirildi. Daşgur şoğurumun bütün dünya günü münasibetle durnuklu ösüşün maqsadlarını yetmeň ýolunu hormatly prezidentimizin ekologiya siyaseti adly ilmi amal maslahat Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutuna geçirildi. Şaly sene münasibetle Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanýaryş Institutuna geçirilen çäre ýokary uhletlik mahsus boldy. Daşgur şoğurumun bütün dünya günü münasibetle çäreler Türkmen Döwlet Medeniýet, Seýitnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Mugallimçilik, Türkmen Döwlet Binagarlyk guruşyk, telekommunikatsiýalar we informatika, energetika, inженер техnika we uly kommunikasiýalar institutlaryna, Owuzhanadyň inженер tehnologiýalar, Ýagşyly Qaýfadyň halkara neft we gaz universitetlerine de geçirildi. Daşgur şoğurumun bütün dünya günü münasibetle Türkmenistanyň İçeri işleri ministrligi hemem Ahal, Balkan, Daş we Lewap Mary vilayatläriniň polisiýa müdürlikleri tarapyndan geçirilen maslahatlarda ekologiya avadançylygy, ýangyn howpsuzlygy baradaky gurulmalara uly orun berildi. Halkara Gatnaşyklary Institutuny ekologiya diplomatiýasy we ekologiýanyň täze ölçeglerine laýyklykda hyzmatdaşlyk ösdürmeň ugrulary atly maslahat geçirildi. Daşgur şoğurumyň bütün dünya günü münasibetle geçirilen maslahaty Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň hemme mejlisiniň, şeýle-de ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň wekilleri we institutyň professor mugallimleridir talip ýaşlary gatnaşdylar. Şaly sene münasibetle şeýle çäreler ýaşlar guramatynyň Aşgabat şäher, Köpötdag, Bagtyýarlyk, Berkararlyk hemem bizmeýni etrap geňeşleriniň Türkmen Demir ýollar agentliginiň ilkinji ýaşlar guramatynyň bilelikde guramaklaryny geçirildi. Olarda bu çärenin ähmiýeti dogrusyna buýsunçly gurulmalara uly orun berildi. Daşgur şoğurumyň bütün ýa güni Ahal welaýatyny hem giňerine bellenip geçildi. Bayramçylyk münasibetli Ahal welaýat häkimliginiň we welaýat Daşgur şoğurumyk müdürligi Türkmenistanyň Tebiýat gorumak jemgyýeti bilen bilelikde guramagyna geçirilen aýdymsarly dawaral maslahat baý many mazmuny eýe boldy. Onda çykyş ediler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadagy serdarymyzyň ýol başlygyna ýurdumyzda alınıp barlayan toplumlaryň we uzak möhletdeň geljegi nazarlayan ekologiya siýasatynyň türkmen jemgyýetiniň ösüşini tebiği gurşowyň ösüşi bilen saglaşdyrmagy, ýaşaýyşyň ekologiýa taýdan arasynda gurşowyny döretmäge gönüktürilenini belediler. Maslahatda edilen çykyşlarda güneşli diýarymyň tebiği baýlyklaryny gorap saklamaň, aýawly we rejeli peýdalanmaň, täze ekologiýa taýdan howpsuz tehnologiýalar ornaşdyrmaň, ekologiýa howpsuzlygyny üçin etmeň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň esas ugurlarynyň birini öwürlendigini boýsançylan nagtadylar. Şaly hene münasibetli Ahal welaýat medeniýet müdürligi tarapyndan açyk asmanyň astyna geçirilen dawarlar ýokary ruhy bilentige betlenýär. Daşgur şoğurumyň bütün dünya günü münasibetle Balkan vilayet häkimliginiň Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň vilayet komissiyasiniň vilayet daşgur şoğurumyk müdürliginiň bilelikde geçirilen dawaralary ýokary ruhlentligi betlendi. Türkmeniň Agoý binasyna geçirilen dawaral maslahat adamlara ruhy lezzet paýlayan bayramçylyk çäreleri bilen utgaşyp gitdi. Balkan awatdaky newetçilik orta hünär okuw mekdebiniň talip ýaşlarynyň Balkan vilayatynyň magtymly etrawynyň gözel we täsin tebigaty baý ýerlerine geçiren aýdym sarly bayramçylyk dawaralary ýata pursatlara betlendi. Bayramçylyk çärelerine talip ýaşlaryň şirwan perdelere galyp ýerini ýetiren dögrewap aýdym sadlary, tant we folklor toparlarynyň joşguly çykyşlary adamlara ruhy lezzet paýlady. Balkan vilayet kitapxanasyna geçirilen maslahat hem Daşgur şoğurumyň bütün dünya gününe bagşlandy. Vilayet merkezine geçirilen aýdym sadly dawarasynyň dowamyna hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ähli halkyna bayramçylyk gutlagynyň ruhlanan iýleşlerimiz ýyly ulsumyzy berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne eýi eden arka dagly serdarymyzyň adyna tükönüksiz alkyş sözlerini aýtdylar. Dawarada Daşgur şoğurumyň bütün dünya günü münasibetli öňde barjy işgärlere ýadygarlyk sowgatlar dawaral ýagdaýda gowşuruldy. Daşgur şoğurumyň bütün ýa günü münasibetli Daşady welaýat häkimliginiň Agrar partiýanyň welaýat şäher komitetleriniň Gaplanyr döwlet tebiği gorakanatynyň bilelikde guramaklaryny aýdymsarly dawara geçirildi. Hormat prezidentimiziň ýol başlygyna Daşgur şoğurumak, onuň biologik köptürlüligini aýawly saklamak, tebiği serişleri netijeli ulanmak, ekologiýa avadançylygyny ýigderli üçin etmek we milli tokoy maksatnamasyny üstünlikli durmuşa ornaşdyrmak boýunça netijeli işler durmuşa geçirilýär. Bular barada aýtmak bilen dawarada çykyş ediler. Hormat prezidentimiziň ýol başlygyna Daşgur şoğurumak,
ekologiya siyasatyny durmuşa ornaşdyrmakda ýurdumyzda gazanlayan ösüşler ýetilýän belen sepkler barada boýsançly gurrun edildi. Dawaranyň dowamyna boğurda tapawutdan zähmet çekýän hünärmenlere sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly. Bayramçylyk nasibetli welaýatyň medeniýet we sunudy işgärleriniň aýdymsal çykyşlaryna uly orun berildi. Şal hene münasibetli welaýat kitapxanasyna hem maslahat geçirildi. Daşkur şow gorumyň bütün dünýä güni münasibetli ýurdumyzyň Lewap welaýatyny da durly wagtny sihat dowuşuklaryny meden köpçüliklerin çärelerdir. Ilmy amaly we okuw maslahatlary giň girmerli. Türkmenistanyň Tebigaty gorumyk jemgyýetiniň Lewap welaýat bölüminiň Amuderiýa döwlet TV gorukanasynyň we beýleki edaralaryň bilelikde guramagyna Amuderiýa döwlet TV gorukanasynyň gawakly bölümini Gözel Tebigatyň gorugy mukaddes atly okuw maslahaty geçirildi. Okuw maslahatyna arka dagly serdarymyz hormatly prezidentimiziň parasat başdonluğuna ülkemizin ekologik agdançylygyna gönükdirilen döwlet siýasatlarynyň çäklerini ýurdumyzda bagy bosanlygy öwürmekde, daşkur şow gorumykda milli tokoy maksatnamasyny üstünlikle amala aşyrmakda alınıp barýan wajyp ähmiýetli işler şol sany ülkemiziň döwlet gorukhanalarına ösümlik we haýwanat dünýäsine ilmi taýdan öwrenmekde hem gorap saklamakda geçirilýän işler dogrusynda giň işlendirip geçdiler. Daşkur şow gorumyň bütün dünýä güni münasibetli gurulýan bayramçylyk dawaralary Mary welaýatyna da ýokary goramoçylyk derejesine geçirilip, ol özüniň täsirligi bilen tapawutlandy. Şeýle bu ýysançly dawaralar marşagarnaky bagtyalyk feýilgäkine Mary welaýaty we şäher häkimlikleriniň zenanlar bölüminiň Agrar partiýanyň marşagar komitetiniň Türkmenistanyň Tebigaty gorumyk jemgyýetiniň Mary welaýat bölüminiň şeýle-de şäher ýaşlar goramosynyň goramoklaryna bayram alşpahanasyna Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň bayramaly agrysenat orta hünärli okuw mekdebine geçirilip, ol ýakymly pursatlara baý boldy. Ýanglanan aýdymlarda gün-günden bagy bosanyga öwürleýän watanymyzyň agdyr halkymyzyň hormatly prezidentimiziň beýik başlangyçlarynyň hemde tebigat gözellikleriniň wasby giňden ýetirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň we Marlukmançylyk orta okuw mekdebiniň talip ýaşlarym Mary welaýatynyň taryhy we ülkany öwreniş muzeýine gezilenişde bolmaklary bayramçylyk şäherleriniň üstüne ýetirdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça ýurdumyzyň demirgazyk sebätini Daşow welaýatyna milli taryhy medeni mirasyň obyektlary halkara syýasatçylyk ulgamyny atly ilmi dowuşuk geçirildi. Dowuşuga degişli ministrlikler we podokly dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylary hem wekilleri şeýle-de sany ulgam arkaly daşary ýurtly hünärmenler gatnaşdylar. Milli taryhy medeni mirasyň obyektlerini aýap saklamaň, goramaň, öwrenmeň, hemem olary syýasatçylar çekmeň 2022-2028 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda bogurda toplumlaryň işlen geçirilmegine, şol sany türkmen halkynyň dünýä medeniýetiniň kemale gelmegine goşundyryň wagt edilmegine aýratyn üns berilýär. Munyň özi hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Bu ilmi dowuşuk döwlet başlarymyzyň ýolbaşçylygyna dünýäniň gyzyklanma bildirýän ýurtlary hemem iri halkara gurumlary, Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülüşdiren edaralary, ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasy bilen netijeli gatnaşyklary işçiň ösdürýän beýtarap Türkmenistanyň halkara awraýynyň hasam artýanynyň nowatda aýdyň suwtnamasydyr. Bu awraýly dözüm bilen hyzmatdaşlyk etmeň geçen ýyllarynda ýurdumyzdaky bir näçe täsin ýadygarlyklar saýlanyp alınıp, UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdildi. Olaň hatyryna gadymy Merif könürgünç Nusoyun galalary bar. Ma'lum şeýle Daşow welaýatynyň çägine 125 sany taryhy arkeologik ýadygarlyklar bellige alınıp, olar türkmen alimleriniň daşary ýurtly kerdeşler tarapyndan öwrenilýär hem rejelenilýär. Ýüze çykarylan arkeologik tapynylar muzeýlerde görkezilýär. Dowuşuň çäklerini daşary ýurtly hünärmenleriň sany ulgam arkaly çykyşlary gurulýar. Ýurdumyzyň taryhy medeni ýadygarlyklaryny aýawly saklamak hem wagt etmek, Türkmenistanyň syýasatçylygy ösdürmek esasy ugurlary we mümkinçilikleri, ilim, bilim, medeniýet ulgamlaryny we täsin taryhy binagarlyk detgallaryny gorap saklamak, şeýle-de ekologiýa ugury boýunça UNESCO bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek bu çykyşlaryň esasy meseleleri boldy. Şundan baglanykda könürgünç döwlet taryhy medeni gorukanasyna yerleşen Kerwansaray ýadygarlygynda arkeologik gazy wagtyryş işleri üýtgüsiz saklamak we rejelmek boýunça işleri geçirilýär. Şeýle-de syýasatçylary çekmek we ziýaratçylary şertleri döretmek üçin degişli çäreler amala aşyrylýar. Belleşýär bu ýerde başlanan
arkeologik gazu barlyk işleriniň birinji hepdesinde täsin tarih gymmatlyklary, terrakot ýonulan plitalar görnüşindäki binagerlik bezegleriň bölükleri ýüze çykarly. Bu etapanylar olary taýýarlamaň tehnologiýasy hemem döwri olary rejelemek we muzey gymmatlyklary kökmüni taýýarlamak işleri hünärmenliň arasyna geçirilen ilmi pikir alşmalyň meseleleriniň biri boldy. Şeýle-de könürgünçde binagerlik mirasyny öwrenmek we ýetgüsiz görnüşde saklamak hemem rejelemek boýunça ýetdirli işler alınıp barlýar. Goroxananyň hünärmenleriniň tagallalary bilen iň meşhur hemem has ýygy-ýygdan ziyaret edilýän Necmeddin al-Kubranyň, Sultan Ali'niň, Periyar Wuli'niň, Törewe hanymyň mawzoleyleri, Harizm şahlary, Sultan Tekeşiň hemem İl Arslanyň kümbetleri, Seyit Ahmediň kümbetleri, hemem Kutluk Timur'un minaresi rejelenildi. Könürgünçiň 40 molla adylan belli bolan iň gadymy galasynyň Al-Mamun'un minarasının bölükleri bilen uzulky baş meçidiň galynlary üýtgüsiz görnüşde saklanlar ýaly ýagdaýa getirildi. Ibn Hajibyň medresesi gaýtadan dikeldirildi. Ilmy duşuga gatnaşylan beýleki bir toparydyň bir biziň ýurdumyzda däle oň çäklerinden daşarda da giňden belli bolan görügli etranyň çägindäki ýadygarlyklar gadymy Azmykşehir şäheriniň galynlaryna hemem Orta Asyr Osmanlydaty binagerlik toplugyna baryp gördüler. Arheologlaryň binagerlik tarihçileň, rejelejçileň, syýahatçylyk eşgärläriniň şeýle-de ýurdumyzyň ähli döwlet taryhy meýdan goroxanalarynyň hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna, meýdan şertlerine geçirilen okuw maslahatlaryna forum gün tertibine girdilen meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Gezileşlik dowamyna forma gatnaşlary Könürgünçiň Beýik Ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşýän gadymy binagerlik ýadygarlyklaryna geçirilýän arheologik gazu agtarış işleri bilen tanışmak mümkinçiligi döredildi. Ýewropany we Aziýany, Hindistany we Hytaýy birleşdirip ady riwayaty urlany bu ýol adamzat medeniýetiniň ösüşine uly orna ýeläpdir. Türkmenistanyň çäklerinden geçen gadymy Beýik Ýüpek ýolunyň täze görnüşde dekeldilmegi halklaryň we ýurtlaryň ýakynlaşmaklary üçin kuwatly itergi bolup, syýasy, sowda, iqtisady, meden insanperwer döwletleri gatnaşyklarynyň puwtalandyrylmagyna ýardam berýär. Forumyň ahyryna oňa gatnaşyklary hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlerme kabul edip, döwlet başlarymyzy bu duşugy üstünlikli geçirmäge, netijeli gatnaşyk etmäge, hemem pikir alşmaga döredilen şertler üçin tüýtürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýdyp, ýurdumyzyň taryhy we medeni ýadygarlyklaryny munun welagym öwrenmek hemem dünýäde giňden wagt etmek ugruna ähli ukyp başarnyklaryny we bilimlerini gaýgyrmajykdyklaryny inandyrdylar. Ma'lum bolşaýaly hormatly prezidentimiz 19-njy maýda sany ulgamy arkaly geçiren Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde ýurdumyzyň üstünlikleri barada görüň berýän türkmen halkynyň milli depdesturaryny ruhy dünýäsine giňden açyp görkezýän täze sahna oýunlaryny döretmegiň zerurdygyny aýratyn nykdy. Arkadagy serdarymyzyň parasatly başdolgyny berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynşy döwründe türkmen medeniýetini sunugutyny ösürmek, täze döwrüp eserler bilen baýlaşdyrmak üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň teatrlary döwrüň möhüm meselelerini gozgaýan eserler sahnalaşdyrmak, teatrlaryň sahnalaryna görkezilýän oýunlaryň hilini gowlandyrmak, sahnada täze keşipleri canlandyrmak ugruna dörejilikli iş alyp barýarlar. Ýurdumyzyň teatrlaryna görkezilýän sahna oýunlaryna tomoşa edýän bagtyar watandaşlarymyz milli medeniýetimizi we sunugutymyzy ösdürmek, elat edilýän döwür we meden diýinçal hyzmatlaryny hasym kemilleşdirmek ugruna taýsa tagallar üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden alkyşlaryny beýan edýärler. Hormatly izleýijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşlayan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk izleýijiler, hormatly izleýijiler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ülker döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňiz bolsa iýun aýynyň 6-synyň iýun aýynyň 12-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp Yani hepdeniň ahyryny ýurdumyzyň çägini günmäterden çyl howa akymyň arlaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan welaýatyna adkem ýagşyň ýamagyny, şeýle-de howanyň güjüňki temperaturalarynyň hepdeniň başynda ýokurlanyp, ahyryny adkem peselmegine garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýatyna adkem bulutly, hepdeniň ahyryny ütkap duran bulutly howa bolup, adkem ýagşy ýagar, ýalarym çakmagy mümkin. Gün ortagyna ordan demir atgynatary urnutga diýen tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 20-25 gradusdan 30 gradusga çen maýyl, gündüzleri 37-40 gradus ysy, welaýatyň Kanarya atraplaryny 31-36 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyna adkem bulutly, hepdeniň ahyryny ütkap duran bulutly howa bolup,
Bunu ordan demirat kunatara ognut gödýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şymal oňsmaly hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusun, 29 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 32-37 gradusun, 42 gradusa çenli ısı olmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyna atkam nutly, hepdeniň ahyryna ütkap duran bulutly hawa bol, demirat günordan tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal oňsmaly hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 18-23 gradusun, 28 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 33-38 gradusun, 41 gradusa çenli ısı olmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ýap welaýatyna atkam nutly, hepdeniň ahyryna ütkap duran bulutly hawa bol, demirat günordan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal oňsmaly hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 18-23 gradusun, 28 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 32-37 gradusun, 42 gradusa çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşary welaýatyna atkam nutly, hepdeniň ahyryna ütkap duran bulutly hawa bol, günordan demirat kunatara urnup gödýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal oňsmaly hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 16-20 gradusun, 27 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 30-35 gradus maýlan, 42 gradusa çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda atkam nutly, hepdeniň ahyryna ütkap duran bulutly hawa bol, günordan demirat kunatara urnup gödýän tezlik sekundda 7-10-ün 11-13 metr etýän şymal oňsmaly hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 20-23 gradusun, 26 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 34-36 gradus maýlan, 41 gradusa çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyzda iýun aýynyň 6-syna magnet gaýdasynyň goşak ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz iýun aýynyň 6-synyň iýun aýynyň 12-sine çenli hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz vatandaşları, Tumus pasının hawanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýry tynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhlesinden gorunmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenik pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şuňdan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watan Türkmenistan ekli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ekli ötüşlüň özünde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.